Liverpool aýtyna täze hassahanalar we saglyk merkezlerini gurmak işleri bellenilen möhletten uzaga çekýär. Sebäpde 1960-njy ýyllarda ulanylmagy verilen köne hassahanalaryň abatdaýyş işleri lukmanlaryň üstüne ýüklenýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18-nji ýylda Günnäger vilayatyndan habar berdi. Vilayatyň çägine ýerleşýän hassahanalarda we saglyk merkezlerine her ýylyň tomuz passyna remont işleri geçirilýär. Hassahanada opurlan niwarlary suwamak we renklemek işleri lukmanlaryň üstüne ýüklendi. Diýip Türkmenabatda bir saglyk işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar sebäpde hereket edýän saglyk teskarlarynyň agramly böleginiň 1965-1970-nji ýyllar aralygyna işe girdilenini aýdýarlar. Saglyk işgärleri köne binalaryň abatdaýyş işleri üçin zerur bolan guruluşyk harytlaryny öz harajatlarynyň hasabyna satyn almaly bolýarlar. Sebäpde ýerleşen ruh keselleri hassahanasynyň bir saglyk işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükdi. Köne saglyk binasyna lukmanlaryň hasabyna abatdaýyş işleriniň geçirilýändigini tasdiklady. Ähli guruluşyk harytlaryny öz hasabymyza satyn alýar. Döwlet guruluşyk harytlary bilen üpjün etmeýär. Diýip ruh keseler hassahanasynyň bir lukmany aýtdy. Türkmenistanyň näçe mil bäri saglyk goraýyş ulgamyna hojalyk hasaplaşygyny ornaşdyrmagyň üstüne işleýär. Hojalyk hasaplaşygyna kärhanalar özlerini maliýeleşdirýärler. Liverpool aýtyna ruh keseler hassahanasy psih dispanser görnüşinden özlerini dolandyrmakda kösenýär we abatdaýyş işleriniň çykdyjylary lukmanlaryň üstüne ýüklenýär. Ýöne Günnäger sebäpde bir ruh keseler hassahanasy däleýsem onkologiýa we inçe kesel hassahanalary hem köne binalarda ýerleşýär we her ýylyň tomuz pasyna abatlanýan deskalaryň hatarına galýar. Türkmenabatda bir näçe ýyl bäri täze onkologiýa hassahanasyny gurmak barada meýilnamalar öňe sürilýär. Ýöne anonimlik şertine habarçymyz bilen guruldaş bolan Türkmenabatda bir ululukman bu hassahanany gurmak işleriniň 6 ýyldan gowrak wagt bäri ýyda tesirlenýändigini gurrun berdi. Velayetde 2019-njy ýyldan bäri täze onkologiýa hassahanasyny gurmak barada gurrun edilýär. Ýöne binanyň gurulşy her ýyl ýyda tesirlenýär. Bu hassahana 2023-nji ýylda tamamlanar diýilýärdi. Diýip ululukman aýtdy we bu ugru boýunça hastalyan adamlaryň sanynyň köpelýänini aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Liverpool aýtynyň saglyk goraýyş müdürliginiň maglumatlaryna görä tutuş sebäpde umuman 28 san ýyry saglyk merkezleri we hassahana hereket edýär. Yerli medeniýete görä sebäpde 100 orunluk vilayet onkologiýa hassahanasyny 300 orunluk inçe kesel hassahanasyny gurmak meýilleşdirilýär. Şeýle-de vilayet saglyk goraýyş müdürliginiň yerli medeniýete beren maglumatlaryna görä bir näçe ýyl mundan azal vilayatyň bejeriş, sagaldyş, iç keseller we narkologiýa hassahanalarının durukunu täzelemek, käbir hassahanalarda düýüpli abatdaýyş işlerini geçirmek gödüňünde tuturýardy.